Gepleyer Azadlyk Radiosu. Akşamınız hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2016-njy ýylyň 28-nji dekabry hepdeniň çarşembe güni eferde habarlar gündeligi programmamyzyň esasy bölümine başlamazdan ozal täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdi we tanyş edýärim. Owganistanyň paýtagty Kabulda bolan bomba partlamasynda azyndan 3 adamyň şol sanda parlament agzasynyň yaralananlygy habar berilýär. İçeri işler ministrliginiň orunbasarynyň medpuat wekili Najib Danişiň 28-nji dekabrda aýtmagyna görä, ýurdun merkezi Bamyan welaýatynyň kanun çykarjy Fakuri Behiştiýiniň awtologyny partlatmak üçin niýetlenen bomba köprüniň aşagynda goýulypdyr. Kabulň polisiýasynyň ýol başçysy Abdulrahman Rahimi hüjümüň şäheriň daşky barçy etrafynda bolan tasdiqlady. Partlama kanun çykarjy Behiştiýiniň parlamentde barýan wagtynda emele geldi. Habar berilişine görä onuň ogly hem yaralanypdyr. Hüjümüň jogapkärçiligini hiç kim öz üstüne almady. Mundan bir hepde öň Talibanyň 3 söwüşçisi Helmand welaýatyndan parlament agzasynyň Kabuldaky öýüne hüjüm edipdi we 8 adamy öldüripdi. Yaponiýanyň premier ministri Shinzo Abe Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama bilen bilelikde Pearl Harbor'a simboliki saparyny geçirdi we 2-nji jahan uruşunda Yaponiýanyň bu harby baza eden hüjüminiň pedalarynyň hatirasyna matam çäresine gatnaşdy. Men bu ýerde janyny beren gaýdawsuz erkekleriň we aýallaryň ruhuna çyn we müdimlik gynanjymy bildirýär. Bu ýerde olaryň ömür tanapy üzüldi we uruş başlandy diýip Abe 1941-nji ýylyň 7-nji dekabrynda Yaponiýanyň amalaşyran duýdansyz hüjümi babatynda 27-nji dekabrda eden çykyşynda aýtdy. Birleşen Ştatlaryň Pearl Harbor harby bazasyna edilen şol hüjümüň netijesinde 2400 Amerikan eskeri wepat bolupdy we Birleşen Ştatlar şonda uruşa girişipdi. Birleşen Ştatlaryň döwlet başyndaky prezidenti bilen Pearl Harbor'a sapar eden Yaponiýanyň ilkinji premier ministri bolan Shinzo Abe öz ýurdunyň harby baza amalaşyran hüjümi üçin ötünç soramady. Matam çäresiniň soňunda Obama we Abe Pearl Harbor'a edilen hüjümde diri galan veteranlar bilen duşaşdylar. Gepleyer Azadlyk Radiosu siz habarlary dinleýärsiňiz. Ortaýyň häkimetleri 25-nji dekabrda Siriýa barýarka helakçylygy uçurap suwa gaçan harby ýolagçy uçurynda wepat bolan 15 adamyň jesediniň halat edijiler tarapyndan tapylanlygyny aýtdylar. Ortaýyň goranmak ministrliginiň Tu-154 kysymly uçary Soçi şäherinden uçan badyna bir näçe minutdan ýere gaçypdy. 92 ýolagçynyň ählisi wepat bolupdy. Moskwadan uçan uçar Soçida ýangy çalmak üçin durupdy. Pedalaryň 60-dan gowragy Ortaýyň Aleksandrov adyndaky meşhur harby aýdym we tans toporynyň agzalarydy. Olar Siriýada barýan grajdan uruşunda prezident Başar al-Asadyň hökümetini goldaýan Ortaýytly harbiýleriň öňünde çykyş edipdi. Şeýlede uçar helakçylygynda 9 sany tanymal Ortaýytly jurnalist we haýyr sahawady işleri bilen meşhur Yelizaveta Glinka wepat bolupdy. Uçaryň helakçylyga uçramagynyň sebäpleri entek anyklanmady, emma Ortaýytyň resmiýetleri onuň terrorçylyk bilen bagly däldigini aýdýarlar. 28-nji dekabrda döwlet habar agentligi TASS agzalmadyk howpsuzlyk resmiýetlerine salgylanyp halat edijileriň ses ýazýan gurallarynyň ýerleşýän ýeri bolan uçaryň eski böleginde gözleg işlerini geçirýänligini habar berdi. Häkimetler ýene bir ses ýazgyly gutynyň öň tapylanlygyny we onuň Moskwanyň etegindäki harby edarada barlanýanlygyny aýtdylar. 2017-nji ýyl Türkmenistanda sagdynlygyň we ruhy berentligiň ýyly diýilip eglan edildi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow bu inisiativasy bilen şu hepde ýylyň jemleri boýunça geçirilen hökümet maslahatynda çykyş etdi. Türkmen prezidenti täze ýylyň dowamında göz öňünde tutulýan çäreler bilen baglylykda ýyly sagdynlyk we ruhy berentlik şygary astynda geçirmelidigini aýtdy. Munyň üçin ýörite logotip belgisini işläp düzme urunda bäsleşligin geçiriljekdigi habar berildi. Şeýlede Türkmenistanda 2-nji ýanwar dinç güni diýilip eglan edildi. Türkmenistanyň media maglumatlaryna görä bu barada ýurdun prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow ýörite permana gol çekipdir. Resmi dokumentin Türkmenistanyň ähli edaralaryndan, kärhanalaryndan we guramalaryndan olaryň eýçilik formasyna garamazdan bu karary berjay etmegi talap edýänligi habar berildi. Hormatly radio dinleyijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanyş bolduňuz.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimize başlaýas. Efirde siz bilen men Sahra. Aşgabatda ençeme wagt bäri juda gyt haride öwrilen käbir azyk haritlarynyň satylyp başlanmagy netijesinde bazarlarda we söwda nokatlarynda adamlaryň uly nowatlary emele geldi. Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň aýtmagyna görä, şu gün odolky Mir bazary häzirki paýtagyt bazaryna towuk buduny satyn almak üçin 200 çemeti adamyň nowaty durandygyny görse bolýar. Adamlar 13-15 manatdan bir tavuk buğdunu satın almak hain bolan adamlar indi 8 manatdan sehel yukarrak 10 manatdan sehel azrak ortorkdak bahada satılyan tavuk buğdlarını satın almak için novası duruyara bir novatlarım in ağzından 170-220 adam aralığındaki novatlar men göçemden aýdýan biratları. Diýip ýerli synçy we ýazyjy Amanmurat Bugaýew aýdýar. Ýatladyp geçsek şeker, ösümlik ýagy we towuk ýumurtasy ýaly azyk harytlary bilen bir hatarda Türkmenistanda öndürilen towuk eti soňky bir aýa goly wagt bäri gyt haryda öwrülip satuwda bolmany. Türkmenistanda Birleşen Ştatlaryň dollarynyň naqd satuwy resmi derejede ýatyrylmadan we dollaryň gara bazardaky bahasy döwletiň kesgitlen resmi kursundan tas 2 gymmatlamadan ozal gürüň edilýän towuk etleri 8 manatdan satylýady. Ýurtaky dollar çäklendirmelerinden soň onuň bahasy 2 sediýen ýaly gymmatlap 15 manada çenli ýetdi. Häzirki wagtda paýtagtyň käbir bazarlarynda we söwda nokatlarynda towuk budy öňküsünden arzan bahadan satylyp başlansa-da, nowata duran adamlar ondan diňe 2 kilogram alyp bilýärler. Nowatlary bolsa ýörite gulluklaryň işärleri ýa-da polisiýa tarapyndan gözegçilik edilýär. Şol bir wagtda towuk budyny satylanmak isleýän adamlaryň sanynyň köplügi kä halatlarda nowata duranlaryň öz dogan garyndaşlaryna jaň edip olary nowata goşýanlygy sebäpli dawa jenjeller hem bolýar diýip Azatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylar aýdýarlar. Towuk budyny satyn almak üçin nowata duran tas ehli adam. Men elimden bir kadym nowat belledi, şol üçin sen menden bir adam soňra nowat duransyň diýýär, aňyrdan gelen adam nowatyň soňy nowat duranlyň soň kim diýip turanmy? Oň sebäbi şol nowata duran adam öz tanşmyşlaryny doňarlysyny jaň edýär, ine men nowatda durunýar, senem gelýär, onuň nowat duranlar ozal öz öňünde durmady. 40 min belki bir saatdan uğraş baştan sonra Kur'an'dan doğanlarındaşım şunayla novat gelek gidiptim deyip aýdýan sözlerine inanman, yok seni görmedik, menem şu novat dururlarda durunayıp tas kıl yumruğa geçmesedli ýabaýlar yüzesken. Diýip synçy Bugaýew gurrun berdi. Bu aralykda Liwapdan gelip goşan maglumatlarda vilayetde harit gytçylygynyň dowam edýändigi aýdylýar. Azatlyk radiosynyň Liwap vilayetinäki bir dinleýijisiniň habar bermegine görä, harit gytçylygy we bahalaryň gymmatlamagy halky uly alada goýar. Şol bir wagtda bankomatlardan aýlyklary naqdlaşdyrmagyň hem gaty kynlygyny, olarda puluň azdygyny we onuň köplenç tiz wagtda gutarýandygyny dinleýijimiz belliýär. Şeýle dol bankomatlaryň öňündäki uly nowatlarda gowy galmagallaryň hem ýüze çykýandygyny aýdýar. Türkmen häkimetleri we habar serişdeleri Türkmenistanda soňky aýlarda dören azyk gytçylygy we bahalaryň ýokarlanmagy barada ilat köpçüligini düşünürşýärdi, maglumat bermän gelýärler. Şol bir wagtda Aşgabatda täze bayramçylygynyň öňýände käbir azyk haritlarynyň çäkli möçberde satylyp başlanmagy bolsa, prezident Gurbanly Berdimuhammedowyň ýurdun bazarlarynda we dukanlarynda azyk bolçylygyny üpçün etmek barada beren tawşyrygynyň ýediýanyna gawat geldi. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz.
Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizi men Gözel Hudaýberdiýewa dowam etdirýärin. Azatlyk Radiosuna Türkmenistanyň ministrlikleriniň birindäki çeşmesinden ma'lum boluşyna görä, Yimpaş Sowda Merkezining Türkmenistandaky problemalary bu Türk kompaniýasynyň eýleriniň dinçi Fethullah Gulen bilen guman edilen gatnaşygy bilen bagly. Ýa-ni ýakynda Aşgabat ýerleşen Yimpaş Sowda we täjirçilik merkezleriniň ýapylmagynyň we ýumrulmak planlarynyň bardygy habar berilipdi. Ministrligiň resmiýeti Azatlyk Radiosy bilen gizlenlik şertinde töhfetdeş bolup, Sowda merkeziniň binasyny onuň eýleriniň Fethullah Gulen'e degişli struktura bilen gatnaşygy üçin ýumurýarlar diýip habar berdi. Azatlyk Radiosynyň söhbetdeşiniň sözlerine görä, häzirki pursatda Yimpaş Sowda we täjirçilik merkezleriniň dolandyrjylarynyň Türkiýeli işgärleriniň tas ählisi Türkmenistandan çykarylypdyr. Diňe ýerine ýetirji müdir we hatap bölümünden bir näçe adam galdy. Häzir olar bilen Yimpaş kompaniýasynyň puluny Türkmenistandan çykarmak barada gepleşikler geçirilýär diýip Çeşmämiz habar berdi. Şeýle-de onuň habar bermegine görä, häzirki wagtda diňe Sowda merkeziniň ýumrulmagy barada gürrüňki diýer. Täjirçilik merkeziniň ykbaly barada entek karara gelinmändir. Emma Çeşmämiz ýurdun ýolbarçylarynyň görkezmesi boýunça gülençileriň ähli zady ýumrulmaly diýen kararyň bardygyny aýdyp sözüniň üstüne ýetirdi. Ýatladyp geçsek, Türk kompaniýasyna degişli we Türkmenistanyň iň iri Sowda merkezi bolan Yimpaş haritlaryny arzan bahadan gyssagly satyp 19 dekabrda doly ýapylypdy. Türkmenistanyň häkimetleri tarapyndan türk we yerli telekeçileri edilýän basyşlar barada Azatlyk Radiosy şu ýylyň oktyabr aýynda habar beripdi. Şonda türk diýençi Fethullah Gulen bilen gatnaşykda guman edilen telekeçiler babatynda repressiýalaryň başlananlygy ma'lum bolupdy. Türkiýanyň häkimetleri Gulen'i şu ýylyň iýul aýynda başa barmadyk harby agdarlyşygy amala aşyrmak synanşygyny maliýeleşdirmekde günäleýärler. Şondan beri türkmen telekeçileriniň oňlar çaty tutsak edildi. Yimpaş kompaniýasynyň duçar bolan kynçylyklarynyň ýüze çykmagyndan sanlyjy hepde geçen soň onuň işiniň ykbaly hem kesgitlendi. Türk kompaniýasynyň problemalarynyň Yimpaş Holding kompaniýasynyň müdirler geňeşiniň başlygy Dursun Uýaryň bir wagt Güleniň tarapdary bolmagyna degişli geçmişi bilen bagly bolmagynyň ehtimallygyny Azatlyk Radiosyna kompaniýa ýakyn çeşmeleri habar beripdi. Bu maglumaty Türkmenistanyň hökümet resmiýeti hem tasdiklady. Yimpaş Holding öz döwründe Türkmenistanda türk mekteplerini we Aşgabatdaky Türk Universitetini maddi taýdan goldapdy. Agzalan mektepler Güleniň hizmet goramasynyň gözükçülüğünde bolupdy. Noýabr aýynyň ortalarynda kompaniýa ýakyn çeşmeleriň bir näçesi Yimpaş Sowda merkezine häkimetler tarapyndan basyşyň edilýänligini, Yimpaş Sowda we biznes merkezleriniň ýapylmagy we binalaryň tez wagtda ýumruljagy barada habar beripdi. Şeýle-de türkmen resmiýetiniň aýtmagyna görä, türk kompaniýasy bilen suud dawatynyň döremeginiň öňüni almak maksatly binany täzeläp ony senagatçylar we telekeçiler bileleşigine bermek mümkinçiligine hem edilýär. Yimpaş Holding kompaniýasynyň Yozgat şäherindäki edarasynda kompaniýanyň Türkmenistandaky ýagdaý barada kommentari bermezlik kararyna gelenligini Azatlyk Radiosyna aýtdylar. 1999-njy ýylda açylan Yimpaş Sowda merkezi 20.000 kvadrat metrlik ýeri eýleýär. 2007-nji ýylda Yimpaş täjirçilik şirketine ýene 18.000 kvadrat metrlik giňişlik berildi we bu ýerde gurulan binada onlarça daşary ýurtly we ýerli şirketiň edaralary ýerleşdirildi. Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günnelik gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän. Şu günler Aşgabatda mobil telefonlaryň ätýaşlyk şaýlaryny satýan dukanlaryň onlarçasy ýapyldy. Dukan eýleriniň aýtmagyna görä, muňa Türkmenistanda mobil telefonlaryň ätýaşlyk şaýlarynyň daşary ýurtlardan getirilmegine girdilen gadagynlyk sebäp boldy. Howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agdalmadylygyny haýyş eden käbir dukan eýleriniň we mobil telefonlaryň ätýaşlyk şaýlaryny ýurda getirýän firma eýleriniň aýtmagyna görä, soňky 6 aýa golay wagtary Türkmenistanyň daşyndan mobil telefonlaryň ätýaşlyk şaýlaryny getirip bolmaýar.
Gadaganlykdan soň beýat ýaşlyk şaýlaryny kimin we nädip getirip bilýändigini düzgünleşdirýän resminama da anyk ma'lum edilen ok. Onsoň biz inni ýurda nädip haryt getirjegimizi hem bilmeýär. Haryt gelmeýändigi sebäpli dukanlarymyzy ýapmaga mezur bolýarys. Dip mobil telefonlaryň ätýaşlyk şaýlarynyň sowdasyny edýän Aşgabatly 36 ýaşly Meret Gellay diýär. Azatlyk radiosynyň Aşgabatda habarçylarynyň aýtmagyna görä soňky bir näçe aýyň dowamynda paýtagtda hatardan çykan mobil telefonlary bejerýän we olar üçin ätýaşlyk şaýlar satýan adyndan 20 dukan ýuwaş-ýuwaşdan öz işini duruzdy. Şol bir wagtda paýtagtda äle moşar bazarlaryna geçirilen awatlaýyş işlerinden odal bu bazarlarda mobil telefonlary üçin ätýaşlyk şaýlar satýan başga 10 dukan hem gaýtadan öz işini dikeltmedi. Birden dukanlar aýdaly şol mobil telefonlaryny, beýlek telefonlary getirilen ätýaş çaýlarynyň gazagarlygy girdiligi üçin bir topara öz-özünden ýapyldy. Bir toparam ezil şosuzdan edýän goňşy dukanyny şo wagtlar satyp özüm juda arzan mahadan aýdaly ýurdun başyndan tatnalaryna $1 satmalam bolsa 50 sente, 40 sente selli aşağı bahasında şeydi. Öz haritlarından dinler häzir. Gaty sırrımlıya gidiyordu. Bir yerde ezil çeken hatta orta biznes değerli bir kişi biznes. Dip yerlesinçi we ýadyjy Amanmurat Bugaýew dukan eýelerine salgylanyp gürrüň berýär. Türkmen häkimetleri ýa-da habar serişdeleri gürrüň edilýän gadaganlyk we onuň güýje girdilmeginiň sebäpleri barada düşünürş ýa-da maglumat bermeýärler. Emma bu gadaganlyk sebäpli mobil telefonlaryň ätýaşlyk şaýlarynyň bahalarynyň hem tas 2 sedýän ýaly gymmatlandygy aýdylýar. 25 dekabrda Türkmen inisiatiwaty neşri hem Türkmenistanda daşary ýurtlardan mobil telefonlaryň ätýaşlyk şaýlaryny getirmegin gadagan edilendigi we bunyň noýabr aýyndan başlap güýje girendigi barada habar berdi. Häzirki wagtda mobil telefonlary bejerýän ustalar daşary ýurtdan displeyleri, korpuslary, mikroschemalary, şleýfleri, akkumulyatorlar we hatardan çykan ýa-da bozulan mobil telefonlary bejermek üçin zerur bolan önümleri getirip bilmeýändiklerini aýdyp şikaýet edýärler diýip Türkmen inisiatiwaty neşriniň habarynda nyltalýar. Ýeri gelene ýatlasak şu ýylyň sentýabr aýynda Türkmenistanda ýürüýte ruhsatnama bolmadan daşary ýurtlardan täze mobil telefonlary getirmek hem gadagan edilipdi. Aşgabatyň aeroportunda ýerleşdirilen bildirişde Türkmen häkimetleri bu gadagançylygyň Türkmenistanyň çäklerinde ulanýan mobil telefonlary ara gatnaşyk howpsuzlygynyň talaplaryna laýyk getirmek maksady bilen girdilendigini aýdypdylar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Hormatly dinleýijiler, ozalky tutsaglaryň aýrylmadyk gara tagma satly maglumat bilen gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Daşowuzly begenç 3 ýyl mundan ozal türmeden azatlyga çykanyň bäri henize çenli işe ýerleşip bilmän kösenýändigini, hukuk goraýjylar tarapyndan häli şinni her hili kemsetmeleri sezewar edilýändigini gurrun berdi. 40 ýaşlarynyň begenç Azatlyk radiosy bilen habarlaşyp 2013-nji ýylda yglan edilen günä geçişlikde türmeden boşadylsa-da Türkmen häkimetleriniň özüne henizem gara donlygynyň bir hökmüne garaýanlygyny aýdýar. İşe ýerleşmek mümkin däl. 3 ýylyň dowamyny Daşowuz welaýaty boýunça arda bilen ýüz tutmadyk ýerim galmady. Aşgabatdaky gurulşyk firmalar hem türmede bolup gelenim üçin işe almaýarlar. Men 70 üçin kesitlenen jydan çeksem-de resmiýlerin gözüne henizem gara tagmalynyň bir bolup durýan diýip ugurluk aýplamasy bilen 5 ýyl türme tutsaglygyna hökm edilen begenç gurrun berdi. Begenç işe ýerleşmek kynçylyklary bilen birlikde yerli hukuk goraýjy edaralaryň işgärleriniň dowamly kemsitmelerinden hem ezir çekýändigini aýdýar. Ol özüniň we türmeden boşap gelen beýleki ýaşaýjylaryň her ay polisiýa baryp hasaba durmalygyny, şeýle-de ýaşaýan sebitini nähilidir bir jinaýat bolsa,
polisiya soraga çağırylýanlygyny gurrun berdi. Olar polisiya faýyş süýgünüp kemsedip hamana ýa-ni jinayatyň üstüne tutun ýaly edip gürleşýärler. Bizim hökümetimiz bir gezek büdüreseň elmidamada depeläp gelýär. Bu çykgynsyzlyk sebäpli täzeden jinayaty baş goşýanlarym az däl diýip biginç Azatlyk radiosyna ýerenni. Türkmenistanyň her ýyl yglan edilýän günä geçişlikleriniň netijesinde biginç ýaly azatlyga çykýan ýüzlerçe we müňlerçe türkmenistanly bar. Her amnistiýanyň öň ýanyna prezident Berdimuhammedow uzalky tutuklaryň jemgyýete goşulmagy, iş bilen üpçün edilmegi üçin gerekli işlere amal etmeliligini tapşyrsa da, yerli synçylar bu görkezmeleriň durmuşa geçirilmeýänligini nygtyalar. Türkmen türmelerinden boşap gelenlerin ençemesinin ıkballaryny goloýdan bilýän Aşgabatly Amanmurat Bugaýew, ýokary derejeli hökümet emeldarlarynyň uzalky tutuklaryň ıkballary bilen baglylykdaky tapşyryklarynyň diňe gurrun derejesinde ýa-da kagyz ýüzünde galýanlygyny aýdýar. Ýöne iş birýäme, söz birýäme, iş ýüzünde şeýle hereket edilen ok, ony etmegim isleýän oklar, sebäbi adamlary kara zorlu etmekli häzirki Türkmen jemgyýetiniň ýörgülli siýasaty. Sözümüzün ahirini bellesek, Türkmenistan Sivitde ilatyň jan başyna iň köp tutsagly ýurt hasap edilýär. Gepleýär Azatlyk radiosy. Hormatly dinleýijiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Hally. Amerikanyň Birleşen Ştatlary Moskwanyň raketalar baradaky nägileligini ret edýär. Birleşen Ştatlar Siriýadaky jeňçileri daşap bolýan raket atyjylar bilen üpçün etmek planynyň ýokdugyny aýtdy. Mundan ozal Moskwa bu hili ýaraglaryň Islam döwleti terroristik toporunyň eline düşüp biljekdigini aýdyp, huwatirlanmasyny bildiripdi. Biziň manpaz boýunça tutumumuz üýtgemedi. Biz bu kysymly ýaraglaryň Siriýa gowuşmagyny iňen aladaly garaýars diýip Döwlet departamentiniň metod wekili Mark Tonier uçurlary urmak üçin eginden atylýan raketa ulgamlaryna salgylanyp gurrun berdi. Tonier, biz Siriýanyň oppozisiýasyny manpazsyň hiç bir görnüşi bilen üpçün etmeýäris diýip sözüne goşdy. Mundan ozal Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov bu arada Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň döwlet sekretary John Kerry bilen 27 dekabrda telefon arkaly gürleşipdi. Şeýle-de Russiýanyň daşary işler ministrliginiň sözçüsi Maria Zakharova aýplaýjy ähengde çykyş edip prezident Barack Obamanyň gorunuş hajatlary bilen baglylykda 23 dekabrda kabul eden kanunçylygyny tanqidlapdy. Milli Gorunuş Ygtyýarnama akty Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Gorunmak departamentiniň Siriýanyň jeňçi toporlaryny döwlet we gorunmak sekretarlary kongresiň komitetlerini düşündürüşli hasabatlary hödürleýänçe manpaz ulgamlaryny bermek üçin maliýe serişdeleriniň goýberilmeginiň öňüni alýar. Hasabatda haýsy toporlary yaraglaryň anyk haýsy görnüşleriniň beriljektigi aýdyňlaşdyrylyp, onu aňtaw siljermeler hem görkezilmelidir. Emma Russiýa munun netijesinde yaraglaryň ekstremistleriň ellerine düşüşekdigini öňe sürüp, huwatirlanýanlygyny bildirip başlady. Zakharova, Obamanyň administrasiýasy bu yaraglaryň tiz arada jihatçylaryň elinde boljakdygyny düşünmelidirler diýip, munun Russiýanyň Siriýadaky harby uçurlaryny, eskerlerini we diplomatik işgärlerini gönümel hup awandyrýanlygyny aýtdy. Zakharova, terroristlere garşy görüşde Amerikalylaryň dolu derejede hyzmatdaşlyk etmeýänligini hem öňe sürdi. Emma Amerikaly resmiler Russiýanyň Siriýada okatyşlygy besetmek boýunça ılalyşylan plany boyun bolmaýanlygyny aýdyp, Rus harby operasiýalarynyň Birleşen Ştatlaryň öz howa zarbalary bilen görüşýän Islam döwleti toporuny dälle eýsem jeňçilere garşy gönükdirilendigini nygtadylar. Siriýada 6 ýyl bäri dowam edip gelýän konfliktde Russiýa prezident Başar al-Asadyň arkasyny tutýar. 2011-nji ýylda hökümetiň demokratik prosesleri dargatmak çäresinden başlanan çakmışyklarda 250 000 adamyň ölünligi çaklanylýar. Russiýanyň 2015-nji ýylyň sentýabrynda başlanan howa hüjüm kampaniýalary Asadyň synmagynyň öňüni aldy. Gepleýär Azatlyk radiosy.
Azatlyk radiosynyň rus dilindäki web sahypasy işläp başlady. Biziň maglumatlarymyzy indi rus dilinde rus.azatxabar.com salgy bilen internetde tapyp bilersiňiz. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi programmamız. Demirgazyk Awganistanda Islam Döwleti adly toparyň militanlarynyň hereket edýanyny resmilerim boyun alýar. Faryab, Jowzan we Serpil vilayatynda Islam Döwleti adly topar bilen ilteşigi bolan jeňçileriň sanynyň barha artýanyny ma'lum edýär. Jowzan vilayatynyň Derdap we Goştepe adly etrafynda daişçiler yerleşipdir. Olar yerli ilaty gynamalara duçar edýär. Şonuň üçin halk öz üýjagyny terk etmäge mejbur bolupdyr. Derdap etrafyndan ýüzlerçe özbek maşgalasy Islam Döwleti adly toparyň seweşijileriniň zulmynyň gaçyp Şuburgan şäherine geldi. Olar Daesh militanlarynyň edenetdiliginden özlerini halas etmek boýunça çäre görmegini Awgan hökümetinden sorap Şuburganda protest geçirdi. Şu baradaky reportaj bilen men Şaýmerdan Ulumrady sizi Kabuldan tanıştyrýar. Derdap etrafynyň ýaşaýjysy Hanym Merwanyň aýdysynça daişçiler aýal gyzlara esirgemendir. Aýal gyzlar we çagalara da zulm edipdir. Ýaş gyzlara daişçiler elde girdi. Ençeme aýal gyzlary öldürdi. Bir näçesini ýesir aldy. Galanymyz Şuburgan şäherine gaçyp geldik. Yerli hökümete we Erbeki adly yerli ýaragyllara daişçilere garşy göreşmek başartmaýar. Jeňçileri ýok etmek boýunça harby operasiýa geçirmegimiz merkezi hökümetden soraýar. Derdap etrafynda howpsuzlyk şertleri has agyr. Daesh jeňçileri asuda ilata zulm edýär. Aýal gyzlaram zorlaýar diýip Hanym Merwe aýtdy. Daesh hopinlar kıllardan kana qılıp dururlar, ilaç öldürgen, öldürüp alıp ketkenlik. Derdap we Goştepe etrafyndan 1500 maşgala bosup çykypdyr. Olar Jowzan vilayatynyň paýtagty Şuburgan şäherinde başpanasyz ýaşaýar. Kış aýlarynda öz üýjaýyndan bejaý bolmaga mejbur bolandyklaryny belleýär. Şiralynyň aýdyşyna garanda Islam Döwleti adly ekstremist toparyň ýaragyllary halkyň mal emlegini talap alypdyr. Halkyň üýjaýyny jeňçiler oda beripdir. Beguna adamlary öldürdi. Daesh militanlarynyň zulmy hetden aşdy. Döwlet Daesh jeňçileriniň öňüni almak üçin alada etmeýär. Daesh militanlaryna garşy yerli ýaragyllar göreş alyp barýar. Emma olara da hökümet kömek etmeýär diýip Şiraly nägelilik bildirdi. Katyl kıldy, alaw berdi, tüpül katylanlyky syýasat awara darbadan hoppatar. Jowzan vilayatynda howpsuzlyk şertleriniň yaramazdygyny resmilerim tasdikleýär. Hususan Goştepe we Derdap adly etrafynda jeňçileriň güýçlüdigini ikrar edýär. Jowzan vilayatynyň polisiýasynyň başlygy Rahmetullah Türkistany bu iki etrapda jeňçilere garşy harby operasiýa geçirmek boýunça taýýarlygyny görülýändigini bildirdi. Goştepe we Darzab hem nas dawja ýak amaliýat wasit askeri ruý dastas. Jowzan vilayatynyň 3 etrapy Türkmenistanyň serhet ýakasynda ýerleşýär. 8 etrafynda türkmenler goçum bolup ýaşaýar. Türkmen obalarynda hem jeňçileriň hereket edýändigini yerli ilat aýdýar. Hormatly radio dinleyijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gotarýarys.